Assalamu alaikum hormatly televizyonlar, aziz vatandaşlar. Türkmenistan Demokratik Partisi'nin a'zalary meni 2022-nji ýylyň 12-nji martynda geçiriljek Türkmenistan'ın prezidentinin saýlawlaryna dalaşgarlyga ödürledi. Elbette, maňa bildirilen bu ýokary önüm halkymyzyň bagtyar şuwuny, eşretli ertigi üçin hasda, jogapkärli we dürüstlükli rahmet çekmeye meni borçledi. Türkmenistan'ın en belen vazifesine dalaşgar köpünde. Men yurdumuzun ähli vilayetlerinin ve Aşgabat şäheriniň saýlawçylary bilen duşuklary geçirdim. Vilayetlerde ve paýtagtymyzda etmekçi bolýan işlerim barada urun verdim. Saýlawçylar köp sanly suwallar berdiler. Olar beren jogaplarymdan kanaatlanandylar diýip pikir edýär. Hormatly prezidentimiz garaşy betarap Türkmenistan döwletimiziň ykdysady kuwwatyny berkitmek, onuň halkara awraýyny artdyrmak ugruna uly işleri amala aşyrdy. Siyasi, ykdysady, meden bagatda ägir uly özgertmeleri geçirdi. Almy esaslara dayanýan, oýlanşykly düzülen maksatnamalar kabul edip, olaryň durmuşa geçirilmegini gazandy. Bu işler Türkmenistan döwletimiziň ösüşlerini öpçün etdi. Indi garaşsa Türkmenistan öz ösüşüniň täze tapgyna gadam bastı. Biz onu berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç diýip atlanyrdyk. Ösüşüň täze tapgyna bolsa, biziň öňümizde has uly wezipeler goýuldy. Ata watanymyzda asudalygy, howpsuzlygy öpçün etmek, durmuş ykdysady ösüşi gazanmak, halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesini bundan beýlekde gowlanyrmak, dünýäde parakatçylygyň, özara anaşmagyň höküm sürmegine ýardam etmek olaryň iň esaslardır. Geljek 30 ýylda ýurdumyzy gülledip ösdürmek üçin Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň taryhy meselesinde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2022-nji 2052-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmeň milli maksatnamasy kabul edildi. Men hormatly prezidentimiň siýasatda, ykdysadyatda, meden ýaşaş durmuş bagatda başlanmaşlan özgertmelerini dowam etdirjekdigimi, kabul edilen maksatnamalarda belirlenen işleri takip ýerine getirjekdigimi ananlarmak isleýär. Vatanymyzda mukaddes garaşlygymyzyň 30 ýylynda kemale gelen ösüş ýoluny dowam etdirmek, mehriban halkymyzyň ýaşaş durmuşynyň ýokary derejelerini üpçün etmäge gönükdirlen maksatnamalary üstünlikli amala aşyrmak meniň öz öňümde goýan baş maksadymdyr. Ata-babalarymyzyň beýik mirasy, halkymyzyň asyrlar boýy kemale getiren durmuş ýöreligleri esasynda alınıp barlayan medeni sanperwer siýasatyny häzirki döwrüň milli ideologiýasynyň esasy uğurlarynyň birine urup, jemgyýetde asudalygy, agzawirligi, ruhy bilen gazanmak baradaky başlanýyşlary dogry gollamak bilen bu urdak tagallalar hassa ösdürmegi gözüňde tutýan. Türkmenistan ýaş nesilleri aýratyn üns berýän ýurtdur. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ilatynyň esasy bölegi garaşsyzlyk ýyllaryna kemale gelen ýaş nesillerdir. Bu nesil eri vatanymyzyň geljegini urujylardyr. Ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny hassa artdyrmak, intellektual ösüşini öpçün etmek, siýasy jemgyýetçilik durmuşyny kämilleşdirmek, esasan häzirki nesilleriň hemme taraplaryň taýýarlygyna baglydyr. Milli jemgyýetiň saglaşykly ösüşiniň dayanjy bolan ýaşlar baradaky alada meniň esasy aladalarynyň biri bolar. Çağalaryň döwrewak bilim terbiýe almak üçin ähli şertlerin döredilmegini, ýaş maşgalalary hemme taraplaryň gollaw berilmegini, sagdyn durmuş ugrundaky tagallalary ýaşlar siýasatynyň baş ugruna öwürmegiň zerurlygyny aýratyn nykta bellemek isleýär. Ýaşlar jemgyýetiň iň işçän bölegidir. Bu işçänligi ýurdumyzy ösdürmek baradaky beýik işlere gönükdirmek zerurdur. Häzir dünýäde uly özgörüşler bolup geçýär.
ilmi teknologik ötüşün çalt tepkini adamlar yaşayışına, cemiyetçilik katlaşıklarına, durmuşun düzgün kağıdalarına ve yörelgölerine öz təsirini yetiriyor. Bu ahlımın özgürtmelere koşulmak ve dünya ötüşünde öz ornunu berkitmek için devletin ve cemiyetin bütünlüğünün, ötüş yörelgölerinin, bililikteki tağalarlarının öğren mühümdüğünü, devastığını bellemek gerek. Karasallık doğrunu, vatanımızın büyük maksatları beslenen ötüş yolunu ağır ulu üstünlükler kazanırlar. Devletimizin bünyatlık esasları, siyasi, kanunçuluk, iktisattaydan has berkitildi. Medeni insanperver ötüşlerimiz, milli mirasımız hem de hazırki zamanın ruhi talapları esasında yukarı derecelere getirildi. Milli iktisadetimize bazı katlaşıklarını ornaştırmakta amala asırlan özgürtmeler yurdumuzun ilatının iş bilen üçüncülüğünü öğrendirmeye, durmuş doğrululuğunu üpçün etmeye, vilayetlerde zahmet bölüşüğünü kadalaştırmaya, ötüş maksatnamalarına güdümlü tutulun eğer taslamaların ve başlanışların üstünlüklü yerine yetilmelerine yardım verdi. Halkımız bir karar devletin bahtiyarlık doğrunu, hürmetli prezidentimizin baştonluğuna amala asırlan büyük işlere münasip baka veriyor. Maksatnamaların durmuşa geçirilmelerine işten katlaşıyor. Devlet tarafından öne sürülen siyasi hukuk, durmuş iktisadi, medeni insanperver başlanışları oluyor. Bunun özü ahli ötüşlerimizin gözbaşıdır, dayancıdır. Bir karar devletimizin baki sarsmalığının kepiylidir. Yurdumuzda gülledip östürmenin təze tapkırının hem üstünlükleri, ötüşleri beslenmeyi yurdumuzun asıldolığını, devlet bilen halkın cevsizliğine bağlıdır. Bir karar devletin təze eyyamının kalkınışı, Türkmenistan'ı 2022-2052 yıllarda durmuş iktisatlardan östürmenin milli maksatnaması olsa, ötüşleri bilen öňe taraf hareket etmenin täze badalgatlar, hormatly vatandaşlar. Bu maksatnama bizim geleceğimizin kepilleri. Döredip olup bilen millet hukmunda bütün dünyada halkımızın mertebesini has beýgelecek ötüş yoludur. Bu ötüş yolunu şan şöhrata beslemek bizim el ele verir. Birek düşünüp, ahli ucul gaýratymyzy bir yere jemler. Zahmet çekip kazanacak yeňişlerimize bağlıdır. Bu işlerde bize güç kuvvet verecekse vatan boysuncudur, il yurt sarpasıdır. Vatanıma, il günüme ak yürektir. İhlaslı hizmet etmeyi kalbimde besler. Gelecekte göz önüne tutyan esası maksat niyetlerim şulardan var. Türkmen halkının kendi taraflayın bahtiyar durmuşunun öpçün edilmeyi, ilatın yukarı dereceli şartlarda yaşamağı, öz milliliği, dünyanın önde varsa, insanperver medeni ruhi kazananları bile an düşüncesini bağlaştırmağı uğruna yurdumuzda amala asırlayan özgürtmeleri has işçenleştirer. Türkmen devletinin, milli cemiyetin siyasi hukuk esaslarını kamilleştirir. Milli demokrasiyanı soňlaşdyrmak, raýat cemiyetini ötürmek, halkymyzyň siyasi işçenligini arttırmak uğrundaky ve saýlaw ulgamynyň işinin ösdürilmegine, bu urda dünya tejribesinin giňerdilmegine yardım berjek çareleri işläp durýar. Döwleti ve cemiyeti dolandyrış ulgamlarynyň işinin netijeligini, aýanlygyny ve jogapkärçiligini ýokarlandyrmakda täze özgürtmeleri amala aşyryr. Halkın hali ýagdaýynyň ýokarlandyrmagy bilen bagly işler alyp barýan döwlet we hususy düzümleriň işini döwaplaşdyrmak baradaky tagallalary artdyrar. Halkymyzyň esasy bölüginiň aýratyn hem owalarda ýaşaýan ilatyn iş bilen üçünçülüğünü ýokarlandyrmak maksady bilen döwlet tarapyndan kiçi we orta telekeçiligi ösdürmeklige gönükdirilen maýagoň siýasatyny işlenleşdirer. Halkın öndürjülük güýjüni, azyk hukukçylygyny üçin etmäge, ýasyndan getirilen harytlaryň ornuny tutýan harytlary köp öndürmäge, eksporta niýetlen önümçiligi ösdürmäge gönükdirmek üçin maksatnamalar çareleri giňerler. Azyk üçünçilikli hem de
zahmet işçiliği şekli olan maskalalara yardım vermek, onların yaşayış şartlarını qoğlandırmağa gönüktürlen çareler amala asılmak. Yurdumuzda her bir maskalanın öz başına, ayrıca cahil olmağı, uğruna alad etmek esası maksatlarının biridir. Yurdumuzun durmuş iqtisadi ötüş mümkünçülüklerini giyinden ulanmak, sani iqtisadiyeti giyin işleyin ornaştırmak, önümçülük bilen ilmin bağlanışını işçenleştirmek arkalı, makro iqtisadi görkezler boyunca yukarı dereceleri öpçün etmek yakın yıllarda kazanılmak neticelerin biridir. Ahli ötüşlerin badalgası olan may koyup işçenliğini arttırmak, milli mali uluğumunun işini dünya standartlarının talabına göre arttırmak, tasarruf de milli may koyup mümkünçülüklerini yurdumuzun iqtisadiyetinin en mühim budaklarına gönüktürmek barada tagallaları yukarılandırmağı ötüşün täze tapbarının zerurluğu hasap ediyor. Istasır ulu geçirgelerinin mümkünçülüklerini doğruwap östürmek baradaki mühim işleri devam ettirip, beyik ipek yoğurnu, doğrun talabına göre täze şartlara layık görüşte diketmek uğrundaki işlere mühim ähmiyet vermeyi zerur hasaplaýar. Bu urda halkara hizmetdaşlığının ähli mümkünçülüklerini öwrenmek, olary durmuşa geçirmek boyunca vezipeleri neticeli ýola goýmak baradaky talaplar hem öňde duran wajyp işlerin biri bolar. Milli iqtisadiyetimizi östürmeň esasy dayanjy bolan neftiqat budagyny doğruluğuna san ulgama geçirmek, ulevadarot tenistelerini çıkarmaklığı, täze yatakları gözlep tapmağa ve özleştirmeğe, öňde barjy teknologiýalary ornaşdyrmak, bu budakda zähmet çeken adamların yaşaş durmuş şartlarının östürülmeğine yardım vermek, önümçülük infrastrukturasyny doğruwaplaşdyrmak, torba geçirjileri ve ýollary awat ýagdaýda saklamak barada çareler görmek, häzirki döwrüň derwaýy talaplardır. Bu talapların yerine getirmek barada alad eder. Garaşsal, baky tarap Türkmenistan parahaçylyk söýüji, hoş niyetli daşar siýasaty bilen dünýä bileleşigine uly awray galandy. Halkara gatnaşyklarynyň häzirki çyrşygyny döwründe daşar siýasat strategiýasynyň esasy ugurlaryny hassa östürmek zerurdur. Çünkü bizim yurdumuz özünü ören mühim geosiyasi ve geoiqtisadi ýagdaýy, dünya dereceli tebeli baýlykları bilen halkara siýasatynda täsirli orna eýe boldy. Halkara gatnaşyklaryny östürmek, döwrüň talaplaryna laýyk getirmeň zerurlygy barha aşkar bolýar. Şoňa görä-de yurdumyzyň daşar gatnaşyklar babatdaky siyasi guramaçylyk güýjüni doğruluğuna, şuhra gönüktürmegi mühim vezipe hasaplaýar. Yurdumyzyň alym bilim ulgamynyň mümkünçülüklerini giňden açmakda, dünýä dereceli almy düşünjesi bolan ünärmenleri, alimleri ýetişdirmekde halkara hyzmatdaşlygyny täze derejelere çykarmaklygy zerur vezipe ökmünde aýratyn nagtamak isleýär. Alymyň kökleri çağlar bagany masla, ösmerler ve bunun için alım bilimin baskançakları dünya standartlarının talaplarına doğru layık getirilmelidir. Alimi döretçiliğin yurdumuzun ve halkımızın durmuşunu östürmekteki tesirinin artmak için daşar yurtlar bilen alimi hizmetdaşlığın puhtalandırılmağına üs veren. Bizim yurdumuzda sağlık ulgamy dünya derecesinde östürülen kamil ulgamların biridir. Sağlığı goruşun maddi teknik büniyadyny puhtalandyrmakda, burada hünärmenleri ýetişdirmekde äger uly işler bitirildi. Sağlık milli maksatnamasy esasında halkymyza lukmançylyk hyzmaty döwrewap esasla ýola goýulýar. İl sağlygy ýurt baýlygy diýişýär. Adamlaryň sağlygy baradaky aladanyň çägi ýok. Kesellerin öňlenmek, becermeti ýeňil bolmadyk keselleri öňünden anyklamak, lukmanlaryň hünär taýýarlygyny ýokarlandyrmak, yurdumyzyň derman senatyny östürmek ugrundaky işler dowam etdirler. Ýokary derejeli sport östürmek, köpçülikleriň beden terbiýanyň ornuny giňermek barada yurdumyzda ähli şartlar döredilýär. Gurulýan stadionlaryň, sport meýdançylarynyň sany ýyl-ýyldan artýar. Paýtagtymyzdaky Olimpiýa şäherçesiniň
Sevitde din tayi yoktu. Sportun, beden terbiyanın yürüğünü olmağı. Birinciden, halkın esasen hem yaşların sağlığı için ehmiyetli olsa. İkinciden, dünyada yurdun sport ağrının yukarılandırmağını şartlandırıyor. Bizim yaşlarımız halkara yaşlarına üstünlük kazanıp başladılar. Geçen yıl Turgul Japonya'da, geçen Tomuz Olimpiya oyunlarına üstünlükle çıkış edip, gümüş medala iyi oldu. Burada kazanılan neticeleri yukarılandırmak için ehli zirur çareleri görüyorum. Yukarı dereceli sportta Türkmenistan'ı dünya tanıtmak benim esasın maksatlarımın biridir. Her bir halk dünyada öz medeniyeti bilen tanılıyor. Türkmen halkı büyük sunuğutu, nuskoluk bölülüleri, medeni mirası dördük bilen halktır. Hazırki dövrde de devlet siyasetinde medeniyetin ayrıtın uli ornu var. Türkmen medeniyetinin, milli mirasının, dövrün ruhu ummatlıklarının hem halkara derecesinde ağrını arttırmak baradaki maksatnamaları amala asılmağı üzerine tutuyor. Türkmenistan'ın siyahatçılık mümkünçülüğü uludur. Şoňa görä gelecekde içerkende halkara siyahatçylığını ösürüp, bu buğdağa dini bir sağlık ve medeniyet bağıtda däl, iqtisad taýdanken behbetli gurulmak üçin ähli tagallalar eder. Garaşsyl, wagty tarap Türkmenistanyň konstitusiýasyna halk döwlet häkimiýetiniň ýekete gözbaşlar diýilip kesiplenendir. Bizim rahmetseýer, merdany halkymyzyň konstitusiýon hukuklaryny öpçün etmek, döwlet başçylygynyň esasy wezifesidir. Türkmen halky garaşsylygyň 30 ýyllyk ösüş ýoluny, öderkliligini, erkanalygyň ähmiýetine düýpli göz ýetirdi. Adar ümmetini ýürekden duýdy. Edil watanymyzyň saýasynda başymyz belentdir, ağraýmyz ýokarydyr. Bereketli bol toprağımız, belent dağlardan akkan çeşme saýlarymyz, joşgunly derýalarymyz, gök deňizi, bereket baýlygyn eksilme çeşmesidir. Bagtymyzyň göz başydyr. Asuda arasy asmanyň astynda. Türkmenistan adly beýik döwletde durmuşyň güllap ösmegi, dowam bolmak üçin biz öz bagtyar döwrümizde, sarsma döwletimizde gowanyp ýaşamanlar. Agzybirlikde dörejilikli işler, döwletimizi hassa beýgirtmenler. Geleceği anam bilen gara, öňe tarap boýsunçly adam bolmaly. Men halkymyzyň garaşsylygyň mukaddes ýoluny geleceğe tarap bilen arzuwlar bilen gitjekdigine, ähli maksatlaryna ýetjekdigine ananýar. Beýik maksatlardan dogry bu ajaýyp ýollar hemişe halkymyzyň ýanyna boljokdurmy, onuň bähbetlerini gorajokdurmy ananlarmak isleýär. Edil watandaşlar, ajaýyp geleceğin arzu maksatly ýoluny bilim hemmämide ruwaçlyklar ýaran bolsun. Sağ olun.